Kalbyňda bolmasyn hasrat we gaýgy. Gul açan baharyň ýazdyryn men. Enjesem özüňden gözleme aýby sallanyp gaş kakan oğlumdurun men. Sen bolsaň ýanymda gamlysa gelmez. Islegim, arzuwum, intidarym sen. Anjaýsaň dünýäniň gyzygy galmaz, hoşdokuju, düýşdete görýärem sen. Söýgüýüm akar çeşme, güzerde eglen. Sensiz neneň edip ýaşaryn oğlan. Men birdesi begül ışık bilen bowlan, akwarynda halal dowrundurun men. Gurbany bolayyn, ol akar çeşme. Ömür içip gezsem ganmajak teşnäň, dağlaryň başynda bulutdy düşlän, ebedelik eremejek garym sen. Delden sowdum, sana bakan nazarmy. Sana düzdüm, aýdymmy galalmy. Şükür, gownum ýaz gownuň galanny. Heniz, şalynmadyk sadyňdyr men. Aşygym men, maňa bakan gözlerim, şirin şeker aýdymlaryň sazlaryň, meni şahyr etjek seniň näzeriň, eren bagda biten almanarym sen. Gownumy sergin tut, kirkimir alma. Nädimi ýüzürmeýän bagyrymy dilme. Ýüzüň soňup meni otlary salma. Köňül däki gazyňdyr men. Senden yüzüm soğsam dünyam ters döner. Qaragym gapylyp çyragym söner, gaşlarym çıtylaýsa yüregim yanar, köňül çyra baýlygym sen, barym sen.